Hemmäge salam. Hawa onda bugünkü dersimizde näme etdiýäs? Dart we Flutter üçin nädip Android Studio'ny install we setup etmeligini size görkezeriz. Egerde sizin kompýuteриňizde eýem Android Studio bar bolsa, ony iň soňky versiýasyny update etmek ýatdan çykarmak we bizi video bilen birlikde izarlan sebäbi size nädip Dart we Flutter packagelaryny nädip Android Studio'ga geçirmeligini görkezeriz. Indi kimde Android Studio ýok bolsa, şu taýda Flutter'ın web saytyndan ýani Android Studio'ga basýar, şol linke täze page alyp gitýär bizi. Bärde de download Android Studio'ny üstüne basýar we download edip bolandan soň diňeje etmeli, işiňizi install etmeli. O taýda da kän ütgeşik zady ýok. Wizard install çykandan soň diňeje next etkidiň, özüňiz elbetde okap gidiň nämeler diýendigini ýöne bize hazır Unity video edip görkezmegime kän gerek tugilany okmaga diýip pikir etdiňiňizde next ediň we soň size Android Studio diýip şular ýalak hoş geldiň sahypasy açylar, ýani şul sahypa Android'y. Indi bärden biz näme etmeli bolýas? Şul sahypa açylandan soň configure şonuň üstüne basalyň. Ondan soň settings'e gitýäs. Indi Flutter bilen bärde plugins'e basýas we Flutter we Dart'ın pluginlerini download etmek için browser repositories gitýäs. Bärde de diňeje Flutter diýip gözetýäňiz. Diňeje Flutter diýip ýazylan şoň üstüne basaň, başga hiç ýere ýetgeşik bolmadygy we install etýäs şo taýda. Endi şu taýdan biz häzir özümize Flutter'y download etýäs. Accept etýäňiz we ýene de yes diýäs bärde de. Bärde näme diýäs? Dart'ym pluginlerini alyp oturýar. Hem Flutter'ın hem Dart'ın kyn alyas bärde. Endi taýyn bolandan soň bärde restart Android Studio diýäs. Şular ýazda çykarýaňyz, restart ediň. Sebäbi bizlere gerekli zatlaryň indi çykmak üçin restart etmeli bolýas. Indi bolsa ýaň üns beren bolsaňyz start a new Flutter project diýär. Şolar ýazda çykandyr, ýaň ýokdur bu zat. Eger şonu görýän bolsaňyz, onda bu diýmek size ýam successfully install etdi diýmeniz. Indi siz arkaýyn Flutter'ı ulanyp we Dart'y ulanyp Android application'lara ýasap bilersiňiz. Indi bundan soňky sapakda bolsa size nädip Android emulatory nädip install etmeligini görkezeriz. Ondan soň arkaýyn başlap bilersiz. Ondan soňky sapakda görüşýärçek.